Türkmenistanyň Mary welaýatynda ilatyň maska giymek baradaky düzgünleri berjay edişine gözegçilik ýene-de güýçlendi. Şu günler Bayramaly şäherinde maska rejimini bozanlara jerime ýazmak işi güýçlü depkinde alınıp barylýar. Polisiýa işgärleri bu çäreleriň özlerine berilen görkezmeleri bilen baglanyşyklydygyny aýdýarlar. Adatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysynyň maglumatlaryna görä, polisiýa işgärleri raýatlary maskany talaba laýyk dakynmandygyny aýdyp, dürli bahanalar bilen 50 manat jerime ýazýarlar. Ýaşaýjylar maskasyny dogry we talaba laýyk dakynan bolsa-da, olaryň burnu görünmese-de, burnun görünýär ýa-da gyşyk dakypsyň diýip jerime ýazýarlar diýip efirde atlandyrylmasyzlygyny soran Bayramaly ýaşaýjy 19 aprelde gurrun berdi. Polisiýa işgärleriniň bir näçesiniň habarçymyda aýtmagyna görä, häzirki wagtda polisiýa işgärlerine maska giymek baradaky düzgüni bozanlary tutmak boýunça gündelik plan berilip, olardan her güni şol plany dolmak talap edilýär. Biz bilen ýörüýte ýygnak geçirdiler. Ýygnakda bize her birimiziň her gün maska düzgünni bolan 10 adam tutup olary jerime ýazyp bu baradaky protokolu tapşyrmaldygymy aýtdylar. Diýip bir polisiýa işgäri anonimlik şertinde aýtdy. Onuň sözlerine görä polisiýa işgärleri düzgüni bozanlary tapman gündelik plany dolup bilmeseler, onda olar öz aýlyklaryndan her gün 500 manada çenli terişdäni ýolbaşçylara geçirmeli bolýarlar. Ýolbaşçylar bu puly tapşyrmadyk polisiýa işgärleriniň iş başarmaýan diýilip wezipeden boşadyljakdy we ýangyn söndürjü edilip işe geçiriljekdi barada haýwa tatýarlar diýip polisiýa işgäri belledi. Onuň sözlerine görä häzirki wagtda raýatlaryň tas ählisi maska rejimini dolu berjay edýär. Şol sebäpli ol bu gündelik plany dolmagyň tas mümkin däldigini aýdyp, özleriniň başga bahanalary bilen ilata jerime ýazmaga ýa-da olardan para almaga mejbur bolýandygyny aýdýar. Biziň aýlygymyz 300 manat. İş wagtymyzda oturýança adamlardan näçe pul jemläp bilsek jemläp galany öz aýlygymyzdan goýmaly bolýar. Şonuň üçin başga durly bahanalar gözläp ýagny köçeden geçenini geçilmeli ýerden geçmediň. Gyrada çilim çekýänleri köp gatlyjaýlaryň arasyna durup köp gatlyjaýlaryň girilgesinden çykany maskasyny dakyp çykanlara burnuň açylyp diýip bu beýleki durly bahanalar bilen 10-20 manat bermeklerini sorap jerime ýazjak däl diýip ilatdan pul çöpleýäris. Diýip polisiýa işgäri aýtdy. Adatlyk baýdylanlar barada Bayramaly şäheriniň polisiýa bölümünden goşmaça maglumat ýa kommentariýa alyp bilmedi. Covid-19-yň bardygyny ikrar etmeýän Türkmenistanda jemgyýetçilik ýerlerinde lukmançylyk maskalaryny dakynmak talaby 2020-nji ýylyň iýulynda bütün dünýä saglyk guramasynyň koronavirus boýunça missiýasynyň ýurda eden saparyndan soň girdilipdi. Daşary ýurt bilermenleri şonda Türkmenistanda ýurtda koronavirus bar ýaly hereket etmegi maslahat beripdiler. Ýurdun saglygy goraýyş we derman senaty ministrligi bolsa maska dakynmak talabyny ilatyň saglygyny howadaky tozon bölejikleriniň goramagyň derurlygy bilen düşündiripdi. Şondan bäri häkimetler maska rejiminiň berjay edilmegine gözegçiligi käte gowşadýar, käte de berkidýär. Häzirki wagtda bu rejime gözegçiligiň güýçlenmegi Türkmenistanda 1 aprelden başlap karantin çäreleriniň möhletiniň ýene-de uzoldurmagynyň ýa-da gabat geldi. 6 aprelde habarçylarymyz koronavirus çäklendirmeleriniň ýene 2 aýa 1 iýuna çenli uzoldulandygyny aýtdylar. Şondan soňra köpçülik ýerlerinde maska dakynmak talaplary ýurdun içindäki syýahat çäklendirmeleri gaýtadan güýçlendirildi. Badarlaryň en çemesi ýene-de ýapyldy. Habarçylarymyz bilen söhbetdeş bolan ýerli saglyk işgärleriniň bir näçesi karantin çäklendirmeleriniň ýene güýçlendirilmegini daşary ýurtdan gelen raýatlarda Covid-19-yň delta görnüşiniň tapylmagy we ilat arasında koronavirusun pneumoniýanyň ýaýramagy bilen baglanşdyrýar. Türkmen hökümeti pandemiýanyň başyndan bäri ýurtda bir karantin çäklendirmelerini giritse-de Türkmenistanyň çäginde koronavirusun hasaby alınandygyny ikrar etmeýär. Bütün dünýä saglyk guramasy türkmen häkimetleriniň ýurtda koronavirusun ýoklugy baradaky öňe sürmelerine bir näçe gedek şüphe bildirdi.